Salam Sapar aga. Salam watandaşlar. Umyda salam. Ildeşler salam. Umyda men sesim biraz ýogynrak çykýandyr, boýun ýogynlyk edýändir öýtme, bokurdagym nemedipdir. Sapar aga düýn Kemine bilen bir gepleşik etdiňiz. Şu Mary Mary welaýatynda Tarban Tarbanet zawody hakynda. Şu Bu gün şu bizleriň Çarjurda, Lebap welaýatynda hem Çarjur şäherinde Himzawod diýen bir fabrik, näme bar, zawod bar. Şu hakynda birazajyk meseläni açaly. Soňam ýene bir mesele bar. Awazadaky oteller. Siz her gezek aýdyp geçeniňizde pagta bit basyp ýatan otellerde. Ýowa. Hakynda, şular hakynda biraz gepleşik edeli bu gün. Şu him hakynda Bilenleriňiz bar bolsa menem üstüne goşaýyn birazjyk. Bu Men bilýän zadym kän, maňa sorag berseň gowy bor. Men bilýän zadym, Hudaý saklasyn, hemmejesini eşidibem bilmeýän. Zawodlar ine siz düýn gepleşikde aýtdyňyz-a bir zawod gurulsa, 70 kilometr uzakda bolmaly ýaşaýyş. Ýaşaýyş diýdiňiz. Ýöne bizleriň şu Çarjurdaky himzawod bir bolsa bir 8-10 kilometr ýakynlyk şähere. Soň şu şähere ýakyn, himzawoda ýakyn Iliç kolhoz bar, ýaşaýanlar bilýär orada. Iliç kolhoz bar, Iskra kolhoz bar. Soňam Komsomolskiý ýakyn, gaty ýakyn olar. Ýaşaýyş jaýlary nemesine-de ýaşaýşy. Şu zawodlar näme, himzawod köne ors döwründen bar o zawod. Arada näçenji ýyl az ýadyma düşen ýok-da, bir arada rekonstruksiýa edilen bolmaly. Rekonstruksiýa edilen. Ýöne orada näme çykýar, näme näme işläp çykarýar ony bilmeýän. Ýa tebigatyňyza ýaňky ýaşaýanlara zäherli bir zatlar Ýöne şu turbalardan gara tüsse çykýar şu bizlere ýakyn bolany üçin görýäs-de şu gara tüsseler çykyp durýar şu gaty düýn şu aýdanyňyzdan soň maňa ýaman gaty näme geldi-de şu Marydaky bu zawodyň nämeleri keselçilik köp Maryda Baýramaly Mary taraplarda bizlerde hem bar şu şu zawodlar. Indi neme men bir bilýän zatlarymy birazajyk aýdaýyn. Ondan soňam men saňa bir döwlet syryny açjakda. Şoňa çenli men seni bir taýynlaýyn. Ýaňky gorkmaz, ürkmez ýalak. Neme zawod fabrikler Näme üçin gurulýar? Ykdysady bähbitler üçin gurulýandyr. Şeýlemi? Ondan indi himiýa zawodlara gelende buň bir ýan etkisi bolýar-da. Ýagny zäherli, ýagny ekologiýa zyýanly gatyndylar bolýar. Othodlary bolýar. Onnoň döwlet, döwlet adamsy ýa döwlet akyly diýeýin, bir zada karar bermeli-de, syýasy karar. Fabrik gerek, ykdysady, ýagny pul üçin gerek. Ykdysadyýet diýemizde pul aňyrsynda, iş ýeri hemem gazanç neme. Onnoň bu ekolog ýaňky zäherli atyklaram eýýäm ol ynsan bilen bagly. Ynsanyň saglygy bilen. Şeýlemi? Ýaşamy bilen, nemesi bilen. Onnoň döwlet akyly şeýle karar berýär. Maňa pul gerekmi ýa adam gerekmi diýip. Adam önemlimi ýa pul önemli diýlen sorag orta çykýar-da. Adam önümli bolsa bular ýalak fabrikany salmaly däl. Ýöne pul önümli bolsa adamam jähennem diýseň salýar. Sowet döwründe-de adamyň hiç degeri ýokdur. Adam siňekçe-de ýokdur. Sowet döwri ýykylan soňam adamyň degerini sowet döwründäkidenem peseltdiler-de. Şu wagt Türkmenistanda adamyň, ynsanyň degeri ýokdur. degeri ýokdugyny siz her ädimde görýänsiňiz. Siz özüňiziň mertebäňizi ýaňky goramaz ýagdaýa getiripdirler-de, mertebäňi goramak jenaýat diýlen nemä ýetipdirler-de. Indi bu sowet döwründe gurlan zawod barada neme deýin, şony ýa şuňa düşündiriş-dä. Indi adamyň saglygy hiç zat, şoň üçin bu zawod neme etdi. Bolmasa bu zawod Türkmenistan üçin ýaňky ynsana zelelli zatlary edip ýörmek Bir halkyňa duşmançylyk bolmasa, ýigrenjiň nemäň bolmasa, hiç gerek ýeri ýok. Sebäbi biziň resursymyz şeýle bir kän, ýaňky mukdaryny aýdamyzda biziň ildeşlerimiz, watandaşlarymyz şoň sanyny göz öňüne-de getirip bilenok-da. 52 trillion dollar diýdik-de. 52 trillion dollaryň näçe pul bolýandygyny türkmen göz öňüne getirip bilenok-da. Şolar ýalak resursy bolan bir jemgyýet ýaňky özüni zäherläp duran ýalak fabrik gurarmy? Bar bolsa-da ýok edip söker zyňardy. Şeýlemi? Ýa dogry dälmi meň aýdýanym ýaňky logika gabat gelýän bolsa dogry diýip aýt neme Umyda hiç çekinme sebäbi men ýaňky kän zat aýdýan bolýan ýöne meň aýdýanlaryma millet düşünenok eken senem düşünmeýän bolsaň Sapar aga men düşünemok diýýär rahat hiç çekinmeginiň neme etmeginiň sebäbi sizi bilgilendirmek üçin neme edýän-dä. Men özüm bilýän, meň üçin buny birine gürrüň berip ýörmek hiç yhtyýaç ýok, geregem ýok-da. Şu aýdanlaryňyza bir zat goşaýyn, şu düýnki gepleşikden soň bir watandaşymyzdan bir habar geldi, şu himzawodyň içinde wredny seh diýip bir sehi barmyş. Şu ýerde işleýän adam sag çykmaýarmyş. Ýa uzak ýaşamaýarmyş. Soňam şu seha wzýatka almadan işe alýarlarmyş. Yani az, e, köp adam yani işlejek adam yok tap, tapılmaya diye al, alınan adamam soň sagdyn çykmaya diýerler. Hmm. Yani bu seh bar dep habar geldi bize. Bredli seh diýer. Badyr, badyr hiýbäň nemesinde bu zatlar gaty neme, ýöne Indi nemä geçeli. Bu bir bir zawod. Ýöne Türkmenistanda soňky nemede şu Berdimuhamedow gelensoň gaty kän himiýa zawodlary gurlandyr. Ullakan, ullakan, ullakan zawodlar. Ondan sen otel barada gürrüň etjek diýdiň, ýa başlamamyzda. Näme näçe sany otel tapyp bildiň? 28mi? Bar köp. Sanlar sanamadym. Sanasaň sogap bar diýen ýaly köp. Köp. Indi otel. Indi şu taýda indi men indi saňa döwlet syryny açyp başlaýyn. Birinjiden döwletiň gurluşyk etmäge Hiç ýerde Türkmenistanyň dokumentlerinde, konstitusiýasynda-da, kanunlarynda-da, hemme demelerinde-de döwlet gurluşyk etmeli, ýa zawod gurmaly, otel gurmaly, fabrik gurmaly diýlen ýeri hiç ýerde ýokdur. Bu döwletiň işem däldir. Şu gurluşygy etýän bolsa bu döwlet däldir. Döwlet adyndan edýän bolsa. Döwletiň başga işi bar. Başga işi näme diýip soraňda, ýaňky başga işi, ýaňky fabrik barada gürrüň etdik-de. Himiýa fabriki barada. Düýn karbamid, azot, zawod fabrikleri barada gürrüň etdik. Şeýlemi? Ine, döwletiň işi, ýaňky Biri bir şirket, firma, ýatyrymçy, oň adyna nähili demeseňiz, goýsaňyz goýup bilersiňiz. Şoň ýaňky ynsan saglygyna, tebigata zeleli barmy ýok diýlen ýalak gurluşlary bolmalydyr. Şuny barlaýan, kontrol edýän, soňam dowamly barlap durýan. Ölçäp durýan, monitoring edip durýan gurluşlary bolmalydyr. Ýa ekologiýa zyýany barmy? Adam saglygyna zyýany barmy? Ýaňky bu başga gizli nähilek zyýany bolup biljek diýlen ýalak bir süri meseleler bardyr. Ine, döwletiň işi şol. Zawod gurmak däl. Düýbünden däl. Ondan Türkmenistana seredip görüň, şo gurluşlar ýokdur. Diýmek, döwletiň etmeli işini hiç kim edenok. Bular hem özüne ýa düşmeýän, şulara degişli däl işler bilen meşgul bolýar. Ine, Biz öň planowy sistemada işleýärdik-de, döwlet eýeçiliginde. Ol ýykyldy diýip aýtdyk 91-nji ýylda Sowet Soýuzynyň ýykylanyny hemme kişi bilýär. Belki Babarapda bilinmeýän bolmagy mümkin, olar bilen biziň işimiz ýok-da. Ýöne ýykyldy. Ýykylan soň, ýaňky Sowet Soýuzy planowy sistema, döwlet agyrlykly sistema ýykylan soň, Bazar ykdysadyýetine geçmeli diýip, şo ýyllarda kararlar kabul edilendir. Bu bazar ykdysadyýetine, ýagny azat bazar ykdysadyýetine geçmek, hususy sektor, ýagny özel sektor geçmek planlar boýunça 96-njy ýyl doly ýa-da iň giç galsa 97-nji ýyla çenli döwletiň elinde hiç bir önümçilik, hiç bir önüm etmeli däldi. Söwda-da şonda alakdy. Buň hemmejesi 97 demedi balaly, 97-98-nji ýyly doly geçip gutarmaly. O ýer, toprak hususy eýeçilige geçmeli. O Ykdysadyýetem azat bazar sistemasynda işlemeli. Döwlet ýaňky fabrikasy, zawody ýa-da magazyny diýlen zatlaryň hiç birinden eýýäm 96-njy ýyldan nam-nyşan galmaly däldi. Ine, şo döwrüň dokumentlerini galdyryp görseňiz, şolaň günlerine çenli ýazylan neme bardyr. Olaryň köpüsiniň hem awtory men özüm. Özüm bolamsoň ýatdan bilýän-dä bu zatlary. Hawa, buny näme üçin duzdurdylar? Buny 94-nji ýyl duzdurdylar bu zatlary. Hawa, döwlet sistemasynda saklap galjak diýip duzdurdylar. Ony näme üçin neme etdiler? Indi men indi şoňa geleýin. Ine şu taýda syr şu taýda ýatyr. Ýa nemäň adynam asyryň afýorasy diýip aýtdyk-da. Ýa temamyzyň ady. Ine döwlet gurýan ýalak edip gurýarlar. Fabrikler, karbamid zawodlaryň bahalaryna seredip görüň. 1 milliarddan aşýan karbamid zawodlaram bar. O 1 milliard 200 million, 400 million, 300 million, 500 million. O uly summalar. Buny döwletiň adyndan gurulýar. Ýöne işledýän adam şahsy adam. Yani şu adamlary. Döwletiň puluna hususy bir şirket gurýarlar-da. Şoň üçin türkmen şu fabrikalardan çykan önümleň hiç birini görýän däldir. Döwletiň bank sistemasyna-da girýän däldir. Indi şu Berdimuhamedow gelenden bäri nemelerini, summalaryny üýşüp görüň, ýatyrym eden nemelerini. Oteller hem şoň içine girýär. Demedäki otel, döwlet otel gurýan däldir. Guran zady işleýän däldir. Işlemeýänem hemme belli. Zawodlar hem işlänok. O, o neme işletjek bolan neme edenoklar. Bu iki sanak meseläni neme diýýär. Bu iň howplusy halkara derejesinde gara para aklamak nemesi üçin ulanylýan bir mehanizmdi. Bu ýeke bu nemesinde Berdimuhamedow hem ýok. Uluslar arasy uly bir topar nemeler bar. Milliardlap milliardlap para aklaýarlar. Şonuň üçin Türkmenistan gara para aklama nemesinde Ýa gri zona diýýär ony Türkmenistan gara zonadadyr. Türkiýe gri zona diýilýär-de. O Türkmenistan gara zonadadyr. Sebäbi şu Ýaňky Berdimuhamedow gelenden bäri o Nyýazowyň bakany hem şu zatlarda eden gurluşyklaryň hemmejesi ýaňky kanun daşy. Gara para aklamak üçin neme diýerler, onuň işletmesini öz nemelerine berýändirler. Olaram şu zawodlar milliardlyk zawodlary bir ýyl, iki ýyl, bäş ýyl işledip Owa, ony soňam taşlaýandyrlar. Başgasyny gurýandyrlar, şoň ýanynda neme edýändirler. Duran şu milliardly 200 million, 500 million, 1 milliardlyk zawodlar duranam bardyr şularyň içinde. Sebäbi atasynyň puly däl, döwletiň puly ýalak bolup görünýär. O bir ýerden ýaňky gara parany getirýärler, ondan o taýdan hem çykarýarlar, resmi ne bir Türkmenistan döwleti üçin bir zat salyp beren ýalak edip pul aýlaýarlar-da. Indi oň detallaryna girip oturman, oň giden bir mehanizmleri bar-da. Ýöne ne dünýede gara para aklanýan neme iň uly obýomlarynyň biri Türkmenistanda. Biz ýa mi ikimiz bulaň köp awtorlaryny, nemelerini bilýär, bilgimiz bar. Bu wagt ony açyp ýörmek neme däl, ýöne Türkmenistan döwlet diýip döwlet däldir. Bir ýaňky döwleti maska edip ulanylýan bir mafiozny struktura ýaly. Gara pul aklanýan bir jennet hökmünde görmeli-dä. Onnoň bu zawodlaryň ynsanlara, ýagny saglygyna, seň ekologiýaňa zyýanlymy, dälmi, işine-de däldir. Işine bolmalam däl-de. Maksadam şol. Sebäbi Bilmedim, aralarynda nähili paýlanyşyk bardygyny. Ýa biz gara puly aklaly şeýle, size-de zawod size galar ýalak edeli diýlen ýalak bir formulalary bolmaly-da. Ine, oteller işleýän däldir. Sebäbi ýaňky Kaspi deňizinde otel gurmak Hususy sektor şo taýda gurmajak belli zat. Bu taýda sezon bir 3 aýam ýetenok a sezony. O bir oteliň o deňizde okupa neme ýa girdejili bolmasy üçin minimum bir 8-9 aý sezon bolmaly-da. Türkmenistanda o ýok. O bir. Ondan ýene-de şuny ýaňky meň aýdan maksatlarym üçin salanlaryny özleri subut edýärler-de. Şu otelleň öňünde polipropilen zawod gurupdyrlar-da. Ol polipropilen zawod diýmek, biz düýn azot zawodyň gürrüňini etdik-de Maryda, karbamid zawodyň. Şolaň bir on essesi zelelili. Onam bile Aýwazada şu otelliň öň ýanynda gurýarlar-da. Bular üçin ol nirde guruldy, näme etdi, o zatlar nemesi ýok. Hiç ýa önüm ýok-da. Önümli zat bular üçin ýa şo gara puly aklaýanlaň o shemasy işlemeli. O bularam bile ýaňky ýegenler, megenler, nämeler diýip şony bir ulanyp nemeder ýalak. Sebäbi hemmejegiň başynda şulaň nemeleri oturandyr. Adamlary önümem ýa Türkmenistanyň içinde aýlanýan däldir. Karbamid zawod bardyr, ýöne pagtaçy neme pagta ekende dökünini daşyndan getirýändir. Bulaň zawodyndan alýan däldir. Berilýän däldir. Ondan pagta näme üçin ýygylýar? Şu güne çenli diýip sorag çykar. Pagta ýygylýanyň sebäbi, ine pagta ýok bolsa şo taýda karbamid zawodlaram gerek dälde. Bugdaý ekmeýän bolsaň karbamid zawodlaram gerek däl. Şeýlemi? Ha, ony göz üçin. Ha, halkyň garyp bolany önümli däl, bilimsiz bolanam önümli däl, ha, saglygyny ýitirenem önümli däl. Ýöne biz şo. şowhunly ak altyn ýygýas, näme edýäs diýip gözüni amaşdyrmaly. Soňam bir on-on bäş sanam karbamid zawod gurmaly. Oňam karbamidi Türkmenistana gelenok, oň daşyna gidýär. Pulam gelenok. O gelmeýäniň sebäbi Türkmenistanda bank diýlen zadam ýok. Ha, şu ýalňyş bolsa, ha, döwlet adamlary diýip ýören demeler bardyr. O çykyp aýtsynlar. Meňa döwletiň bir dokumentinde döwlet otel gurmaly diýip ýazylan ýerini bar bolsa görkezsin. Ýa-da hazynada, býujetde şolar ýaly statýa bar bolsa-da görkezsinler. Sapar aga. Hawa. Şöyle biraz ses, e, sözüňizi bölüp geçeceğiz. E, şu ýerde sadece bize birnäçe e, otelleri aldyk Awazada. Sadece Awazadaki otelleri aldyk. Birnäçe fabri zawod fabrikalary aldyk e, suratyny. Ýöne her welaýatda näçen bir haşal-haşal binalar, işe ýaraýan, ýaramaýan binalar gurulýar. Muny watandaşlarymyz bilir, hemmesini bilir. Her welaýatda näçe bir e, binalar, ine mesela kitaphana bar, e, Bagt köşki bar diýelim. Dogry düzgün adama e, hyzmat etmeýärler, ýöne bir uly-uly e, nämeleri bar, binalar gurulan. Özem döwlet döwlet sektory gurýandyr, döwlet gurýandyr. Näçe bu döwlet gurluşy dediňiz, gurluşyk e, ýagny gurluşyk etmeli däl dediňiz. Ýöne döwlet gurluşyk edende ine et, öz bizeňkine goşa dyrnak içinde döwletimiz gurluşyk edip duran bu pullar nirden alynýar? Nirden gelýär? Gaýdýan gara puly aklamak üçin bir ýerlerden kredit alan ýaly edýärler. Ondan şuny bejerdim edýärler. Türkmenistanyň şu wagt size ödemeli boljak kreditden summasyny bilýäňizmi? Üç ýyl mundan öň 23 milliarddy. Şu wagt näçe milliarddygyny bilemok. Statistika ýok. Şo zatlar açyk bolmaly. Döwletiň näçe bergisi bar, näçe algysy bar, kimden algysy, kimden kime bergisi bar diýlen statistika ýöremeli. Siz görýän dälsiňiz. O näme üçin? Sebäbi ne şu? Ine pul şo taýdan gelýär. Ýaňky gara para aklaýan narkotik, gara para diýmek näme diýmek? Ine şonam düşündirip aýdyp bereýin. Gara para diýmek narkotikden, ýarag satmadan, başga-da ýaňky kanun daşy söwdalar bar dünýede. Ondan o ýaňky Beýik diýilýär-de, internetde kazino oýnalýan nemeler bar-da, ýasak nemeler. Şolar ýalak, ummasyz pul aýlanýar-da, trillionlap pul aýlanýandyr, gara para. Ýaňky ýaňky ýasal däl ýollar bilen gazanylýan trafing diýdi, ol ýaňky narkotik, ýarag, Ol adam satyp adam neme etme bir topar zatlar bardyr. Onda döwletden ogurlanan pullar bardyr. Käbir döwletlerden hem ogurlaýarlar-da. Şonam ondan legalizowat etmeli. Ýagny arassa, ýagny kir maşyndan geçirmeli. Türkmenistan şol ýagny şulaň hapa puluny ýuwýan kir maşyny. Indi bärde näme barda siziň aýdyşyňyz şuň ýaly gurluşlyk bolanda azjyk puluna gurluş edip galan puluny aklaýarlar şunuň ýaly bolýar men düşünip Ýok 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 sen düşünmediň. Düşünmediň ýöne düşündirip aýdyp bereýin. Dünýede ine şu wagt sen düşüner ýalak Türkiýede bir proses gidip durandyr. Hawa, bir gyz bardyr, bir oglan bilen. Hawa, bir öň bir ýa näme Polat diýendirler. Dilan Polat. Hawa, ine şol bir ýerden önýän gara puly aklamak üçin ýa ulanylan žertweler şolar. Pidalar diýeýin. Hawa, o pul ine tapdylar ony. Ine Gruziýada Beýs diýýär, baýs diýýärler, näme diýýärler, ýaňky internetde neme oýnaýarlar-da, kazino ýalak neme zatlar. O taýda 5-10 milliard pul, dollar pul aýlanyp dur-da. Ol eýýäm kanun daşy pul. Şo puly nädip aklamaly? Türkmenistanda şu görüp duran zawodyň gurmaly. Bular biri kredit aldym diýip neme diýýärler. Ondan eýýäm döwlet nemesine gelýär-de. Bular ne zawod gurup berene şo pul tölemeli diýýär. Ondan ondan karz alyp muňa berdim edýärler şeýdip. Bu bir tarapy şol. Bu başga-da kän nemeleri bar. Ýöne Türkmenistanda halka hiç zat ýokdur. Şu zawodlardanam zat ýokdur, ol ýeriň aşagyndan çykyp duran gazdanam zat ýokdur. Bu ýerde türkmenler hem işlemeýär. Işlese hem wzýatka berip girýärler, onam bir aý, bir, bir ýyl işlese, zor işlese, bir ýyl, iki ýyl işleýärler, çykarýarlar soň. Ýok, türkmen umumy Türkmenistanyň içinde bir gerek jandar däl. Şonuň üçin buň degerini dola düşürdiler-de. Ynsan degerini. Bunam nädip etdiler? Bunam halkymyzyň gözüniň öňünde etdiler. Halkyň degerini dola getirmek üçin ilki bilen degerli adamlary ýok etmelidir. Şo prosesi etdiler. O prosesi nähili etdiler? Yza seretseňiz, Nyýazow her alty aýdan bir bäş-on sanak ministri aýryp, täzesini goýýandyr. Bular ogry diýendirler. Ýöne ony goýan adamam özi, Getiren adamam özi. Olar ogry bolsa senem ogry bolmaly, bile gitmeli-dä. Ýa döwlet nemesinde gurluş şondalakdyr. Ondan soň halkyň içinde şeýle bir gürrüň neme edilendir. Hawa. Nyýazow gowy, ýöne şu ministrler ogry diýýär-de. Dogry, dogry. Şuň ýaly-da. Size şony siňdirendirler. Ine şo proses ýaňky Bilgili tehnokrat adamlary ortadan aýyrmak üçin olara hersine bir ýarlyk gelmändirler. Biri goýun ogurlan diýip neme edendirler, biri maňa pagtaçy bolansoň pagta ogurlapdyrlar diýýär-de. Men ol pagtany satan adam däl. Ýene birine ýene bir zat. Bular şondalyk ýöne Nyýazow gowy. Şu wagt Berdimuhamedow şony dowam edýändir. Berdimuhamedow gowy ýöne ýaňky magazinçi, ýumurtga satýan magazinçi ogry. Ýa ýag satýan magazinçi ogry diýýär. Owa, şol ogry diýen adamlaň hem 30 ýylda hemmejesini üýşürip, bir ýerik ogurlan nemeleri şulaň aýdan dilinden çykan neme sifrlerem ýazyp Üýşürseň, şulaň bir sagatda ogurlaýan nemesiniň ondan biriçe-de ýokdur. Bir sagatda. Ýöne halky degerden düşündirmek, düşürmek üçin buny ýa degerli adamlary, şu zatlara akyly ýetýän adamy adamlary ortadan aýyrmaly, ýok etmeli. O beýlekilerine-de göz edip, şolaryň maşgalalaryna çenli neme etmeli-de. Ondan beýlekiler demini alyp bilenoklar-da. Gorkýarlar. Belem. Dogry, dogry. El çarpdyk şu. Biz düşünmeden bizlerem el çarpdyk. Hawa, ýa düşünmeseň el çarpar. Ondan ol ýaşuly telpekli nemeleri görkezýändirler. Ine, ýadyňyzda bolsun, şu bir ýerde telpek görkezilýän bolsa, türkmen telpegi, Aňyrsynda goýun ýatandyr. Türkmeniň enesi ulanýar diýmekdir şo. Şu silkme telpekli nemäni görkezip, bir propaganda ýa şoňa meňzeş bir zatlar ýapýan bolsa, düşüniň arkasynda bu çöpi bolmalydyr. Ine, buny 140 ýyllap ors şuny ulanyp gelýär-de. Bizem göremzok. Sebäbi jadylanan şeýleräk bolmaly. Näme şu döwlet syrydyr. Näme? Döwletiň etmeli zatlary başga zatlardyr. Döwletiň etmeli zatlary bardyr. Ony hiç kim edýän däldir. Döwletiň iň esasy etmeli zady kanunyň üstünligini üpjün etmelidir. Şo konstitusiýada ýazylandyr. Kanun üstünligini üpjün etmek. Ondan ýaňky güýçler bölünişigini elmydama balansda saklamaly. Kanun çykarýan, ýönetýän onuň süýt nemesini, balansyny biri-birine bagly däl ýagdaýda döwletiň borjy şo zatlardyr. Ondan ekologiýa. Ideologiýa garşy ýalňyş nemeleri gurmaly däl, neme etmeli däl diýlen ýalak nemeler bardyr. Şo zatlary etmelidir. Halky pasport bilen üpjün etmelidir. Ora gürrüňsiz. Hä? Ine şu ýerde halk dediňiz Sapar aga şuň ýaly hazir ine sadece Awazadaky oteller gurulan otellerde şu näçe sany otel bar şu ine halk üzerine halk niresinde bu otelleriň? Neme men ýene-de düşündirmek üçin yzyma dolanaýyn. Şulaň gurluş nemesi sebäbi ýa-da näme diýeýin maksady neme däl, ýa bu halk halk diýip geçenok o taýda, halk üçin hiç zat ýok. Maksat ýa pul aklamak. O taýda otel bolmaly ýerem däl. Onam döwlet gurmaly däl. O gurluşyk diýilýän zady bir zat zawod fabrikam bolsa hemmejesini hususy, şahsy eýeçilikdäki adamlar etmelidir. Döwlet oňa neme bolup biler, ýagny teşwik berip biler, nalogdan boşadyp biler gerek bolsa, ýene bir şoňa meňzeş bir motiwasiýa bolar ýalak ýagdaý döredip biler, şo gerekdir öýtse. O-da ýagny nemesine, ykdysadyýetine. Ýöne bu zatlary etmek düýbünden döwletiň işi däldir. Ine afýora diýip şoňa aýdylýan. Özem döwlet eden ýalak edýärler. Bunam öz ýegenlerine döwletiň adyndan ýaňky neme edýärler-de. Olaram işledýär göwnüne görä, soňam taşlaýar, zyňýar. Içine seretseň bit, tagta bit gezip ýörendir. Sapar aga gowy zadyň üstünden basdyňyz-da, ine nalog dediňiz. Bular indi az ine kuruşa tutdular bular. Bu bular nalog kime ödeýärler? Kime berýärler nalog? Diýme, bulaň hemmesi kaýt daşy. Türkmenistanda nalog diýlen zat bilemok garyp-gasar ödeýän bolmasa, ýa şu oteller nalog ödedi diýip bilemok men-ä eşden ýerim ýok. Zawodlar nalog ödeýär diýilen ýerinde-de eşdilen ýeri ýok. Oň statistikasam ýok. Ine bir üns beriň, näme üçin Türkmenistanda döwlet statistikasy öň bardy, indi ýok. Näme üçin ýok? Siz bilmeli däl, şoň üçin ýok. Ondan internet şu güne çenli ýok. Näme üçin ýok? Siz hiç zat bilmemezligiňiz üçin gerek. Da şul ogurlyklary edip bolmasy üçin gerek. Bolmasa bul ogurlyklary edip bolanok. Näme üçin azat ýa media ýok? Günde gürläp duran, ýaňky problemalary gündeme ortama çykaryp neme halka belgi berip duran kanallar ýok. Näme üçin ýok? Näme şu zatlary etmek üçin ýok. Bu hemmejesi görünip duran zatdyr. Ýöne içinde görünmeýän bolmagy gaty mümkin. Sebäbi Sapara bular nalog tölemeýär dediňiz. Ýöne kiçi-kiçi bir işletmeciler bar, bazara çykýanlar bar, kiçi magazinler açýanlar bar, ýöne şulardan gözüni oýup-oýup alýarlar naloglaryny. Ha, deme, ony näme üçin edýärler, ony aýdaýyn, ol pul gerek bolubam deme diýen däldirler, ýöne şol umumy jemgyýetiň içinde gorky salmaly. Onnoňam döwletiň bardygyny size hissetdirmeli. Nädip hissetdirmeli? Pažarnik bar diýibem neme pul alýanlar gelip. Nalogowy inspeksiýasy bar bularyň. Kimiň adyndan edýär? Döwletiň adyndan edýär, şeýlemi? Hawa. Owa sen döwleňe girýäňmi? Men eýesi däl ekenim, döwlet bar eken, gelip puluny alyp gidip dur diýýär. Şoň üçin soňam nä milisiýa kändir. 100 müň, 110 müň. Oň gerek ýeri şoň 5 müňem kände. Ol Türkmenistandaky ýalak milisiýaňa 2 sanagam kän. Bular 5 müň eken. Bular 110 müň. Bu näme üçin gerek? Halky gorky salmak üçin gerek. Başga hiç zat üçin. Diňe gorky salmak üçin. Ondan şu döwletiň bardygyny şu jemgyýete hissetdirmek. Ýöne döwlet ýok. Ýöne bardygyny nädip his etdirjek? Çäreler gurnarsyň. Şoňa meňzeş zatlar edersiň. Ýoly ýaparsyň, ne prezident gelýär, geçýär. Diýmek bir güýç bar. Ýagny döwlet bar diýmek. Ol hemmesi neme afýora diýilýär. Dogry, dogry, dogry. Gurnalan. Şu nalogowy inspeksiýa diýen bir näme bar-da, guruş, näme diýilýär muňa? Nalogowy inspeksiýa. Şu näme demek? Inspeksiýa demek näme dek? Inspeksiýa men bilýän polislere aýdylýardymy? Ýok, inspeksiýa diýip aýdylyp biliner, oň nemesi ýok, o nalogowy ors sözünden owo inspeksiýa diýip. Owo bergi daýrasy diýýärler ene Türkiýede. Ýa-da bergi meýmury diýendirler, hä? Hawa. Hawa. Näme şol nalogowy inspeksiýa şol. Ýa terjimesi şol. Ýöne şu otelleň ýanyna şu şundan näçe nalog aldy? Ine biz sorag bereli şu wagt. Şo biz döwlet ýa hökümet diýip ýören adamlar. Şu gurlan otellerden gurlan ýa karbamid ýa beýleki him zawodlardan şular bir ýylda Näçe nalog çöplüp neme ýygnapdyrlar. Şony ine halka görkezip bilerlermi? Görkezsinler. O bizem ýalňyşdyk diýip ötünç soraly. Ana, dä, mesele ne goýýas öňlerinde. O şu pulam gara para aklamak üçin ulanmadyk diýip bunam subut edip bilýän bolsalar gelsinler etsinler. Bular entäk biz aýdyp otyrys. Bulary Interpol entäk nirelerden tutjagyny o men aýdyp oturmaýyn. Entäk bu bilgi nemeleri kän bu. Bular bir topar ýaňky sanksion nemelerem dilip geçen nemeler bar. Eýran goňşymyz elmydama sanksiýaň aşagynda. Şoň gara pullar neme ýeralty pullaram şu taýlardan aýlanýar. Türkiýäň üsti bilen, Orsýetiň üsti bilen. Ya bärde neme kän bu ýöne edilýän zatlar hiç birem döwletiň işi däl, hökümetiň işi däl. Şu gurluşyklaryň hiç biri. Döwletiň guran zady işläp bilýän däldir, işlemesi mümkin däldir. Ol işleýän döwrüniň nemesi 1991-nji ýylda ýykyldy. Ony näçe tiz hususy sektora geçip bolsa şoňa odaklylyk, türkçe aýdaýyn-da, şoňa naçelnik. O da nä giç galdy 97-nji ýyl doly ýaňky Türkmenistan hususy ýa şahsy eýeçilige geçmeli. Şondan soň döwletiň gurjak zadam ýok, neme etjek zadam ýok, hemmesini hususy sektor edýär. Näme bolan zatlar şeýle, näme bu da seň bilen paýlaşaýyn. Syram boldy. Şu ýerde ýaňy naloglar hakynda aýdyp geçdiňiz-de, şu Türkmenistanyň içinde men Sadeje şu nalogy inspeksiýa bizler bazara çykýardyk ine şuň ýaly kiçi kiçi magazinler şularda şulardan gelip alanyny ýagny şuny bilýän nalog diýen zady ýöne bizler başga hiç bir zada e, nalog tölemedik. Ýa bärde ine Türkiýä gelen soň men aňla, e, düşündim bu nalog diýen zat vergi. Mesela ine magazine gidýäs ine şu Türkiýede ýaşaýanlar bilýär ine A100 BİM bar. Bar. Şu anda KDV dep şu fiş beren wagtyňyzda aşagynda KDV dep ýazylan bir näme bar. Şu ýerde önüm alsaňyz hem şunuň şundan bergi alyp galýar. Hawa. Şundan bergi alyp galýar. Ýa şu e, bergi demek nalog demek. Ýöne bizlerde onuň ýaly zat ýok. Kellesine gel kim näme pagon näme etse şu gelip e, adama öz gel kafasyna göre kellesine göre baha biçip şuny e, pul alýar, nalog alýar. Ya bu ne bu näme üçin? Ya bu ne şo näme üçin diýip sorag bermediler sen. Şo soragy beremok. Şo sorag Sapar aga näme üçin bu şeýle diý. O sen ony düşünen ýalak bolup näme diýen ol düýbüne beýle bolmaly dälde. Ýa şolar nalogowy inspeksiýa bar bolsa döwletiň statistikasy bolmaly. Birinji ýa döwletiň statistikasy ýok bolsa Diýmek o taýda başga bir zatlar dönýär diýmekdir. Ondan döwletiň hazynasy bolmalydyr. Türkmenistanda hazyna bar diýip eşidip görüpmidiňiz? Ýok. Hä? Hazyna bolsa şu ýyl näme gön iberdi kömek. Türkmenistanyň prezidentiniň Berdimuhamedowyň adyndan dep hazyna bolan bolsa halkyň adyndan bolardy. Ýok, o zatlary neme, ol ol sen eýýäm syýasata geçip barýaň-da. Hazyna sözüni eşitdiňmi diýen. Ýok, hazyna eşitmedim, ýok. Näçe ýaşadyň? Kyrky geçdim. Kyrky geçen bolsaň, hazyna diýip, ýa Türkmenistanda 40 ýylda Türkmenistanyň hazynasy diýlen sözi eşidipmidiň? Eşitmedim. Ine, hazynadan studentlere ýaňky nemeler türkler burs diýýär-de. Daşary ýurtda okamala burs berdi diýlen ýalak, şolar ýalak sözlem gulagyňyza ilipmidi? Ýok. Inwalidler bar meselä, ýok, bulara hem eşitmedik. Şulara hem bermeli. Eneler bar, çaga. Ady bar ýalakdyr. Ýöne ýokdur. Bu nämeden, näme üçin neme şeýle? Ýaňky şu informasion ýapyklyk bar-da. Adamlary bilgisiz edýär-de. 15 ýylda bir jemgyýet daşardan ýagny informasiýa almadan mahrum edilse, şo jemgyýet doly degradasiýa bolýar. Degradasiýa diýmek näme diýmek? Degradasiýa diýmek ýaňky döwlet gurluşy barada düýbünden düşünje diýlen zat syfyrlanýar. Olar ýöne ýerden, ony galan ýa dünýä görüşem ýok-da. Ol diňe ýaňky nämä odaklanýar? Iýmeli, aç bolmaly däl, ölmeli däl, diri galmaly. Ýaňky tebigy potrebnostlar, ýa nemeler bardyr. Şolary neme etmeli, çaga dogurmaly, ýa çaga ýasamaly, şoňa meňzeş bir on-on bäş sany Deme, biraz mümkinçilik bolsa arak içmeli, tirýek çekmeli, keýp etmeli diýen ýaly şeýdip gidýär. Ol ýaňky men özümi gelişdireýin, men bir kaliteli, ýa bilgili e, ynsan bolaýyn, kär edineýin, hünäriň gowusyny Gowzunyň içinde-de özüm şolaň iň birinjisi bolaýyn diýlen ýalak demelerden mahrum edilen-dä. Nä, bu ýörite edilen zatdyr. Hawa, siz buny ýaňky ýapyk demäň içinde bolansoňyz, siz pida diýeýin-dä. Buny içinde görübem bolýan däldir. Onuň okuw okadýas diýip, siziň beýniňizi neme diýendirler? Hasam beter, ýa pikir etmez ýalak neme, neme diýendirler. Özem ýaş wagtlaryňyzdyr. Mekdepden uniwersitete çenli, ýa zehiniň iň alynmaly, ýa işlemeli wagtydyr. Şo taýyny sifrleýärler. Soň onda ol 30-40 ýaşynda bu adamyny üýtgetjek bolsaň maksat zat däldir. Ana, onda gapdalyndan hem ne şular ýalak bütün üçin otel gurup, ýa pul aklap demeder ýörersiň. O Berdimuhamedow bärde esasy ýa birinji skripkadyr öýdüp demetmäň. O bir ýöne ýa gurjak. O bu aňyrsynda ne dönýän zatlar şular. Entek kän zat çykar. Ýa biz entek bu köp zadyny bilýäs bolun endi entek wagty däl. Şu wagt biz ýöne şu döwletde işleýäs diýip ýören adamlar bar, şolaň IQ-syny barlamak üçin. Käbir informasiýany orta zyňýas-da. Ine biz gowurdak barada gürrüň edendir. Üç-dört sany nemäni. Indi şu taýda biz bunu näme üçin etdik? Biz näme şolaryň gowurdagyna neme etdim neme edýän öýdýän. Ine seret aeroport diýilýän neme kimiň edarasy? Döwlet edarasy şeýlemi? Oň içindäki işleýänler döwlet işgärleri, hä? Milisiyesinden tut uborşisasyna çenli. Ondan beýleki gümrük nemeler bardyr. Ne Özbegistandan zatdan hem geçýärler-de, ödeme, Çärjewden, Farapdan. O gümrük hem döwlet edarasy. Oň işleýänler hem döwlet edarasy. Döwlet edarasynda işleýän adamyň ähli hereketi. Döwletiň adyndan edilýändir. Hawa, indi şu gowurdaga döwletiň içinde nähili reaksiýa bar diýlen demi üçin, şularyň IQ-syny barlamak üçin şu meseläni biz orta atdyk. Buňa jogap bermeli döwlet adamlary bardyr. Mejlis, Halk Maslahaty, prokuratura, milisiýa, sud, ondan men žurnalist diýýän, men näme diýip ýören bir topar döwletiň nemeleri bardyr. Onuň men zamministr, men ministr, men prezident diýip ýörenlerem bardyr. Ine, şularyň hemmejesiniň IQ-sy otuza-da ýetenok. Reaksiýa çykan däldir. Bolmasa reaksiýa çykmaly-da. Ýa ýalňyş diýmeli. Bular ýalan aýdýar diýmeli. Ýa-da jogabyny bermelidir. Ine pasport meselesi hem şondan alakdyr. Ne bular ýeke jemgyýeti nola düşürmediler, degradirip etmediler. Bularyň özleri hem jemgyýet bilen bile degradirip edýärler. Gitjek ýerleri hem ýok. Bilenleri ýok şuny. Owa özlerem ýaňky bu ekologiski awuly bolmasa owa jähennem diýerdik. Ýöne şulaň gurýan zawodlary bar. Şulara gurdurylýan zawodlary. Birinjiden-ä olar ýalak zawody gurmak ine biri Balkandadyr. Ýagny polipropilen zawod. Beýlekisem Gyýanlyda. Şo iki zawod bar polipropilen zawodlar. Şolar gurmaga Türkmenistanda hiç kimiň hukugy ýokdur. Prezidentiňkem ýok. Halk maslahatynyňkam ýokdur. Ýöne bulara gurdurdýarlar, şo taýda-da dört-bäş milliard dollary arassaladýarlar. Gara puly aklaýarlar-da. Şoň üçin edýärler. Ol Şony gurlan ýerde adam ýaşamaz jenaýat. Ol şu wagt gezip ýören däl, indiki dogjak çagalara çenli. Günä ýok olarda. Çernobilde Marda-da, Marda-da şonda alakdyr. Ana, diýme. Sapar aga, Çernobilde nähili boldy? Näçe hal ýaçam adam ýaşamaýar. Ýaşaýyş ýok Çernobilde. Sesen Çernobylyň nemesi başga neme. Çernobyl ol atomly elektrostansiýa ýaryldy, neme katastrofa ol ol düşünikli. Ol görünip duran neme-de. Bulaňky sessiz. Sessiz Çernobyl. Maryda Sagdyn çaga doganok. Hawa hawa. Şu zatlara üns beriň. Hawa, ne sene 3-4 tane çagaň bardyr. 2 ýarym kile, 2 kile şondan aňryk geçenok dogan çaga. Ol eýýäm doganda ýarym adam bolup dogýar-da. Hawa, olarda näme günä bar? Ine, döwletiň işi şo zatlaryň öňüni almak, şo zatlary görmek. Ony Umydy bilen Sapar aga gürrüňini etmeli dälmiş. Ýa döwlet bar bolsa şolar etmeli. Dogry, dogry. Bular ýöne şo fabrikalary döwletiň ýa adyndan neme edip mugt öz ýegenlerine berdiler. Ýegenleri işledýändir şuny. Gündeme Ne Awtora demesi şol. Gündeme çykarmasa hiç kim kellesine gelen ýok. Ýaşap ýörenler hiç zat ýok ýaly. Ha, o da türkmeniň gözelligi. Şo derejä getiripdirler da milleti. O buňa da düşünsek, düşünmeli, neme etmeli, ony ýörite diýerler de. Ýöne ýörite edilýär diýip etdirmeli däl-de. Onnoň ýene şu narratiwler bardyr, şony oklaýandyrlar halkyň içine. Ine, gorkýan diýen bir söz bardyr. Şu zatlary, ine bolýan zatlar bar-da. Bunu bilýän adam gaty kändir. O içinde işläp ýören adamlar bar, bilýärler. Onnoň test edýärler, barlap görýärler. Ine, şol adamlar, ine bilýän adam şular. Şular reaksiýa görkezenokmy? Diýmek ýene-de bunu iki essesini edip bolýar diýmek. A, ýaňky e, şulaň e, nemesine gol çekýär-de. Odobrýaým diýip. Owa. Men makullaýan, ediberiň diýip, diýdigiň bolýar. Ine, sesini çykarmaýan adamlaryň günäsi şulaňkydan az däl-de. Sebäbi şolar golly neme edýär, şuny makullaýar. Şoň üçin edip bilýärler-de. Sen ol çagaň, ýa dogjak çagaň adam ýalak dogmajak bolsa, ol sen oň gorkaňda gorkmaňda näme? Onuň adamlary ynsanlykdan çykarypdyrlar-da. Mankurt. Ynsanlyk nemesi ýok. Adam bar ol adamçylyk ýok-da. Adamkärçilik ýok. Ynsan kän, ynsanlyk ýok. Ortada şo ýokdur. Ady bar özi ýok. Ýa. Ne bu şeýleräk ýa o kän syr paýlaşdym. Hawa syrlary açyp Sapar aga. O düşünmedik ýeriň bolsa aýtsaň düşündirerin. Gowurdakly syrymyzam açyp taşladyňyz. Ýok, ony ýörite etdik. Reaksiýa bolýarmy, bolanokmy? Onnoň ýeke döwlet däl, bu döwletiň ýaňky işleýiş nemesi bardyr. Muny biziň ildeşlerimiz düşünenok. O-da syrlar, ony entäk açmaly. Soň nemede. Syr köp diýýäňiz ýaly. Meň üçin atyram däp bolun, ýöne bileňzok okynyň şoň üçin syrda. Köp zat bilmedik. Ine bu ýurt daşyna çykansoň birazjyk azjyk okap zat edip özümizi gelişdirip indi indi sizleri diňläp zatlary gözletip. Zaten İçeride jemläýeli umyt. Hawa. İçeride hiç zatdan habarymyz ýokdy Sapar aga. Daşara çykansoň göz. Ony ýörite diýerler. Ony bilerek edýärler. Şonuň üçin hem halky çykaran ýok. Ýani çykarmaga kynlaşdyrýarlar çykmagyny ýurt daşyna. Hawa, ony bilerek edýärler, ony gynansagam şeýle. Bulam bir biznes. Hawa, hawa, gorkudanam pul gazanar ýalak edýärler, ýalandanam, hawa, 30 ýyl ýalanyň, gorkyň içinde, hawa, aňsadam däl bu millete. Bolýa Sapar. Bolýa Umyda köp köp sag bol. Hawa, şu taýda gutaraýaly. Ýöne bu zatlaryň çözümi bardyr, şony bir aýdaýyn men. Hawa, buny Sapar aga bilýän bolsa, başga-da bilýän adamlar, ýigitlerimiz kän. Hawa, buny gaty bahym çözeris. Hiç neme problemi ýok. Hawa, buň çözümini öňem bilýärdik. Hawa. O bizi gyra süýşürenleriniň düýp sebäbem şu zatlary etjek bolup neme diýerler başga. Biz waka bu zatlary edip bilmeýärler. Şonuň üçin sizi ogry diýdiler. Ýene bilmem bir zat. Ýeke men däl, men alak müňlerçe adam o dünýä gitdi. Bizleri ýa wahabist diýdiler. Bolýar, Umyda köp köp sag bol. Sapar aga sizem köp köp sag boluň geleniňiz üçin. Bol gepleşik boldy. Köp sag boluň. Sag boluň watandaşlar. Sag boluň.